Aşgabatyň Hitrovka adlandyrylýan etrapçasyny 15-nji martda tutuş bir maşgala. Eger aýal we 11 ýaşly ogullary hem de olaryň bir iti iki hüjümçi tarapyndan pyçaklanyp öldürildi. Bu barada Azatlyk radiosynyň bir-birinden habarsyz iki çeşmesi 21-nji martda maglumat berdi. Ganly waka 15-nji martda Gişik Aşgabatyň beýtaraplyk şaýaly öňkü Gogol köçeti bilen Hoca Ahmet Ýasawy öňkü Gribaýedowa köçetiniň çatyrygyna gola ýerleşen bir köp gatly ýaşaýyş çaýynyň birinji gatyna bolup geçýär. Pida bolan maşgala Aşgabatyň Nikolskaýa wadatxanasyna da uzak bolmadyk sebitde ýerleşen köp gatly ýaşaýyş çaýynyň birinji gatyna ýaşaýan ekeni. Iki hüjümçi gije sagat 3-de öregine birinji gatyň aýnasynyň içerik girýärler we tutuş bir maşgalany itler bilen birlikde pyçaklap öldürýär. Hüjümçileriň biri 1996-njy ýylda doglan Daşowut welaýatynyň ýaşaýjysy, beýlekisi 1998-nji ýylda doglan Lewap welaýatynyň ýaşaýjysy bolanyny habar berilýär. Azatlyk radiosyna hüjümle pida bolan maşgalanyň ähli agdalary barada maglumat bar. Ýöne redaksiýa bu maglumatlary çap etmekden saklanýar. Erkek adam 14 ýerinden, aýal maşgala 9 ýerinden 11 ýaşly çagy bolsa 7 ýerinden pyçaklanypdyr. Ganxorlar öýüň itini hem pyçaklap öldüripdirler. Pida bolan maşgalanyň goňşulary gije öýdleriniň goh galmagal eşidenliklerini aýdýarlar. Ýöne derhal polisiýa jaň etmeýärler. Azatlygyň çeşmelerine görä hüjümçiler birazdan şol öýde işläp gaýdan ekeni. Çeşmelerimizin bir wakanyň algy bergi meselesinden ujalýanlygyny aýdýar. Ýöne hüjümüň aňyrsynaky anyk sebäpler nämälim galýar. Kanun goraýjy edaralary hüjümçileri ogurlanan telefonlary ýygyrlamak arkaly 4-5 sagatyň içine desini tapýar. Olar ak tam diýilen ýerde tutuldylar diýip bir çeşmemiz aýdýar. Azatlygyň ikinji çeşmesi öldürilen maşgalanyň wakadan 3 gün soň jaýlananyny habar berdi. Pidalaryň jesetleri 18-nji martda morgdan tabutlarda kabul edilip alanyny we jaýlandy. Pida bolan erkek adamyň ýüzünde ýara ýyllary bar ekeni. Tutuş şäher bu wagtçylykdan gorkup hawatyr edýär diýip ýagdaýdan habarly çeşmemiz maglumat berýär. Türkmenistanyň adamlaryň janyna kastetmek, öý talamak ýaly jinaýat hadiseleri barada habarlar soňky ýyllarda artdy. Ýöne içeri işler ministrligi ýurtdaky jinaýat hadiseleriniň germi, ýygylygy we adamlara jinaýat ýetirýän şertler barada hasabat bermeýär. Azatlyk radiosy paýtagtda tutuş bir maşgalanyň pyçaklanyp öldürilmegi barada maglumatlar boýunça Aşgabat şäheriniň polisiýa müdürliginden goşmaça kommentariýa alyp bilmedi. Mukaddes Remezan aýynyň başlanmagynyň öňü sirasynda Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäherinde ýa-Remezan aýdýan çagalar köpeldi. Azatlyk radiosynyň habarçysy ýurtda dowam edýän agyr ykdysady kynçylyklaryň arasynda bu dini däpde soruň öz gymmatyny ýitirýändigini belläp, şu günler bu çäräniň dilegçiligiň bir görnüşine öwürlendigini aýdýar. Öňkü ýyllardan tapawutlykda bu ýyl çagalar diňe agsamary öýlere aýlanyp ýarymyzdan aýdymlaryny aýtmaýarlar. Indi olar gündüz wagty şäheriň kenar bazarynyň, sowda merkezleriniň, demir ýol wagzalynyň, mihmanhanalaryň golaýynda aýlanyp ýarymyzdan aýdymlaryny aýdýarlar. Olaryň sany onlarça bolup ýarymyzdan aýdymlaryny aýdyp adamlardan pul soraýarlar we dilegçilik edýärler. Dip habarçy 22-nji martda aýtdy. Bu çagalary şäheriň gyzgalanly ýollarynyň golaýynda hem görse bolýar. Olar ýolda hereket edip barýan awtologlar bir näçe sekund täginse derrew şol uloklaryň ýanyna ylgap barýarlar we ýarymyzdan aýdymlaryny aýdyp başlaýarlar. Bu bolsa ýol hereketinde howply ýagdaýlary döredýär diýip habarçy şäheriň ýanyç goýýan beketleriniň de ýarymyzdançy çagalardan dolandygyny belledi. Adatça Remezan aýynyň başlanmagyna 3 gün galanda çagalar we eýjejik körpeler her gün akşamara öz ýaşaýan sebitindäki öýleriň gapylaryny kakyp ýarymyzdan bentlerini aýdýarlar. Olar bu usul bilen Remezan aýynyň ýetip gelýändigini boşlaýarlar. Ýaşaýjylar gapylaryny kakan ýarymyzdançy çagalara göwnlerinden çykaran zady, şol sanda süýji we köke ýa-da pul sowat berýärler. Ay sene namasy esasynda kesitlenýän we her ýyl dürli senelere düşýän Remezan aýy bu ýyl Türkmenistanda 23-nji martyň säheri bilen başlanýar we 20-nji aprel gijesine çenli dowam eder. 21-nji apreliň säherinde bolsa orada bayramy bellenler. Çagalar has köp gazanç etmek maksady bilen Remezan aýynyň başlanmagyna 5 gün galanda, ýagny 18-nji martda
yarymyzdan aýdyp başladylar. Dip habarçy belledi. Türkmenistanda 7 ýyl çemesi wagt bäri dowam edýän agyr ykdysady krizisin giň ýaýran işsizligiň arasynda habarçylarymyz ilatyň ýitileşýän durmuş kynçylyklary we gün güzeran aladalar barada ýygyderli maglumat berýärler. Bu kynçylyklar köp adamy şol sanda çagalary dilegçilik etmäge, käte zir-zivil dörmäge iterip, soňky döwürde olaryň sany gözgörteli köpelýär. Häkimetler ilatyň ýüzeyi bolýan ykdysady we durmuş kynçylyklaryny açaçan boyun almayan mahaly ýurdun dürli sebitlerinde zivil dörýän we dilegçilik edýän adamlara karşı wagtal görüş elan edýärler. Bu görüşüň çäginde olaryň wagtlaryň tutsak edilmegi ýaly wakalar hem bolýar. Muňa garamazdan ýurtda zivil dörýän we dilegçilik edýän adamlaryň sany habarçylarymyzyň maglumatyna görä köpelmese azalmaýar. Geçen ýylyň dekabrynda Balkandaky habarçylarymyz sebitdäki dilegçi çağalaryň sanynyň molimlaryň maddi serişdesiniň hasabyna azaldylmaga çalşylýandygy barada maglumat berdiler. Şonda häkimetler molimlaryň ençemesinden dilegçilik edýän çağalaryň eklenji üçin her ay belli bir möçördäki maddi serişdäni bermegi talap edipdiler. Türkmenistanda 2021-nji ýylyň jemleri boýunça iň gowy etrap ady bilen 1 milyon Amerikan dollaryny sylaga alan Lewawyň däne sebitiniň ýaşaýjylary bu pul serişdeleriniň hasabyna bar bolan sosial meseleleri çözmek wagdalarynyň bos arzu bolup çykandygyny aýdarlar. Yerli ilat merkezden daşky owalaryň ýagdaýlarynyň gözüňi wagtynda her ýylda nira sarp edilýäni belli bolman galan pul serişdelerini bayrak berdik diýip edilýän göz boýugçylygyň näme gerekdigini düşünmän galyandyklaryny aýdarlar. Türkmenistanda 2013-nji ýyldan bäri her ýylyň jemleri boýunça etraplaryň we etrap hukukly şäherleriň arasynda durmuş, ykdysady we medeni taýdan ähli görkezjiler boýunça iň ýokary netijeleri görkezendigi aýdylýan bir sebit saýlanýar. Ýeňji diýilip eglan edilen sebitiň häkimligine 1 milyon dollar möçberinde pul bayragy hem berilýär. 2020-nji ýylda ondan ozalky ýylyň netijeleri boýunça Lewawyň 150 000 ilatly däne we trawy ýeňji diýilip eglan edildi. Döwletiň gözegçiligindäki media şol pursat anyklaşdyrmazdan bayrak berilen 1 milyon dollaryň haýyrly ýysa gönükdirmek meýilstirilýändigini aýtdy. Emma yerli ýaşaýjylar aradan 1 ýyldan hem aşy wagt geçdi-de häkimetleriň şol pursat bu puluň harçlanmagy boýunça özlerine beren wagdalarynyň berjaý edilmändigini aýdarlar. İlk başta dänewiň häkimligi bayrak berilen pulu bejerge mätäç anyk ýollaryň oňoruljakdygyny, çagşap ýatan saglyk öýlerini awatlaýyş işleriniň geçiriljakdygyny, hatda seýilgähiň hem guruljakdygyny söz berdi. Emma şondan bäri 1 ýyl geçse-de wagdalaryň hiç biri durmuşa geçmedi. Sebitde bu pulun öwedine edilendigini aýdyp boljak göze görnerlik zat ýok. Diýip dänewli ýaşaýjylaryň biri gurrun berdi. Ol 2020-nji ýylda etrawyň degişlilikde has adam ýaşaýan bir sebitinde çağalar üçin seýilgähiň guruljakdygy aýdylyp, yer böleginiň arasalanandygyny, ýöne onuň sondan bäri tozap ýatandygyny aýtdy. Bahar etrapçatynak şol sebit merkezi Dänew şäherçesinden 20 kilometr uzaklykda ýerleşýär. Ol ýerde degişlilikde az adam ýaşaýar. Has gur ilatly sebitleriň ýaşaýjylary bu ýeriň saýlanyp alynmagyna haýran galypdylar. Belki ol sebitiň şol wagt häkimiň dowduk ýeri bolmagy oňa artykmaşlyk berenler. Her nähil hem bolsa wada berilen seýilgähiň guruluşyna henüzem girişilmedi. Dänewiň häkimliginden bayrak hukmunda berilen pullaryň harçlanmagy we 1 ýyl mundan ozal edilen wagdalaryň berjaý edilisi boýunça kommentariýa almak basartmady.